Medeniyet köplerinin şäherlerini arkada şäheriniň Aman Gul Mehmet Fadynaky döwlet drama teatrına ýurdumyzyň kino sanatyna başlanan dürüjlik tuguşynyň geçirilmegi hepdeligiň dawrasyny hasam belende götürdi. Netijeli we işiň ýagdaýda geçen dürüjlik tuguşynyň dowamyna milli sanatyň köpeýüşgünligi urlar barda gyzyklyma bildirlip pikirleşmeler boldy. Şunu berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne milli sanatyň döwrübap derejede ösürilmegine zerur ünsürliýe. Bu wagtda kino sanatynyň ösüşiň täze derejesine çykýanyny bellemek ýakymly. Çıkışlarda soňky ýyllarda ýurdumyzda hiç wagt ähmiýetini ýitirmejek umumy adamzat gymmatlyklaryna hyzmat etmäge gönükdirilen täze eserleriň kinofilmleriň döredilýänligi barada gurrun edildi. Şeýlekeme soňky ýyllarda gahrman arkadamydan başlanmaşlany giň meşhurly özgörtünleriniň arkadagy gahrman serdarmydan parasatly ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň medeniýet we sanat ulgamyny dürüjlik dünýäsinde ägurt uly ösüşlere gazanly. Şunu milli kino sanatyny möhüm ornuny degişdigini bellemek ýakymly. Şolar wagtyň özünde bu ýerde kompozitor atly täze döredilen filmiň ähmiýeti we oň ýeten derejesi barada gurrun edildi. Soňra bu ýerde kompozitor atly täze filmiň görkezilişi boldy. Häzirki döwürde medeniýet we sanat ulgamlarynyň işini döwürbaşdyrmak hemde ösürmek babata hemme tarapaýyny aradylary üçin hormatly prezident bu arkadagy gahrman serdarmyda şuňgur hoşallyk bildirilip, dürüjlik tuguşyna gatnaşjylary öňde goýan wezipleri oňun çözmekde ählet hagalaryny, bilimlerini hemde ukyp başarnyklaryny, gaýgyrmajyklyklaryny ynandyrdylar.